Salam hormatly mehmanlar. Hemmäňe şunýalyk magdyla netip etdim, töwdat bolsun. Geldim sana. Şu magazin dowam bolsun. Magazini oň bolsun, soň markete ýatyny daim. Harit köp bolsun, algyçdan hem köp bolsun. Oňuna bolsun işleriňiz. Ne bileyim, elektrik bahadan geldim, köýne galdım. Laçyn elje magazinin gutly bolsun. Sağ ol. Dedemle mamma, papma, eşikler aldık, hemmet amatlı vakadan. Oň bolsun magazininiz daim, çörekli su bolsun, oňuna bolsun daim. Hemen garaşyz. Sağ olun. Gutly bolsun, şunýaly magazinler höwür köp bolsun. Hemen garaşyn. Görün şu videoyu gören adamlar. Lektada çamak denimiz. Hemme garaz merbadyr. Ta ýok jogoldan adam var, jogoldan adam gelivermeli. O eşikler var. Bu Thomas siz üçin öňkülerden ýetkeşik bolar. Sebäbi Reyhanyň eýlerdiňiz bu Thomasda. Laçyn elje oň bolsun, haýyrly bolsun. Mudama iyili hizmet etip durun, canınız sağ olsun. Kutlu olsun magazin. Allah can tövden köp bolsun, canınız sağ olsun. Hayırlısı olsun, tövden köp bolsun. Hemmäňe de nesip etsin. Kutlu olsun, nesip etsin. Daýçan toýly, tamaşaly yer bolsun. Töwdaňyz oňuna bolsun. Sağ ol. Ýakban ýyldaşlar, ediz TikTok dostlarym. Toýlar ülkesi Türkmenistanyňyzda toýken, bayramken, şatlanmagy sebäpken. Ana şol toýly günleriňizde de sizi bedejek egin eşikleri Reyhan egin eşikler dukanyndan almaklaryňyzy maslahat berýäs. Elbetde gündelik giymek üçin eşiklerken, herkili bayramçylyklar üçin eşiklerken, yerleşen yerimizde Türkmenistan etrafy Daýhan badaryň öňünde Reyhan egin eşikler dukany. Size garaşýas.